Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gaderli iyleşler. Elbette güneşli diyarymyz ata watanım Türkmenistan toyly, bayramly ýurtlaryň biri bolup durýar. Elbette bize howanlar bolup duran gahryman arka dağymyzyň, arka dağ Ferdağyň saýasynda türkmen halkymyzyň her bir güni toydur bayramlara şanly wakalary betlenýär. Türkmenistan döwletiniň äkli günjegine diýen ýaly her günne şular ýaly ul tutumly türkmen toylarynyň bir näçe tutulýar. Elbette bu günne şaýat bolup Agdywer maşgala, döwletli maşgala, sunwat maşgalasy diýsem ýalňyşmar. Baýhanowaň Agdywer maşgalasynda biziň Halipa Sadan namly Altağamyzyň döwletli ojagynda senetkar dostumyz Sadanlar ýygdymyz. Bagdatçanyň bagyt toýy, durmuş toýy ul şatlyga şoguny betlenip dowam edip gelýär. Dawramyň dowamynda ajaýyp pursatlar ýadga geçirjek, ajaýyp pursat video studiýasynyň ustad operator ýigitleri bilen Bagdatçany kiçirek toý sowgat hökmünde şu ýadgyny ýadgarlyk galdyrýar. Ýalgylar göwnüňizden turar diýip ümid etýär. Dawramyň dowamynda ýerliler, hormatly watandaşlar, toy eýeleriniň, toy beýençileriniň, toýa gatnaşýan, toýa hyzmat etýän sunwat ustadlarynyň ajaýyp gutlawlaryny dinler, ajaýyp ýadgylara, ajaýyp pursatlara siziň ählijaňdy toňuş etmäge çagyrýar. Man näme şu günne Bagdatçanyň durmuş toýy. Hemmäň daýetyrny ýaşlar bar, toň goşawaryn. Görjekler bolun. Daýjan hemmek şäde daýetirdim şunu ýaly toý Allahjan. Musulman zat bolsun gelýänem Allahjan çaý berýär bolsun, çörek berýär, ýerdin bolsun, ýürek göç bolsun. Ýaly mehriban tomosçularymyz toý dawramyz edilýär pursatda gyýy tarapda, bu tarapda dowam edýär. Mehriban ýyleşlerimiz görüşmez ýaly toý eýler Baýhanowaň Agdywer maşgalasy, Bagdatçanyň dostlary, dogonlary, toý beýençileri bu tarapda gyýy tarapda bagta barýan ýollar bilen täze gelin almaly gelýär. Görüşmediýäl dawramyz dowam edýär. Bagdatçanyň agalary görüşmediýäl ajaýyp pursatlar dowam etdi şu ýerde. Gennejelerden gapyny açdyrdylar. Dostlarymyz ýörýti, ýaşlar üçin taýýarlan toý bukçalaryny aldylar. Häzir Bagdatçanyň öýse gorýaryny gelinimiz alsa, sagamanja döwletli ojagymyz tarap ýola düşýär. Ýok, ilki şäherçämiziň Bagdatçan şäherçämiziň iň bir ajaýyp ýerlerine ýadgar turatdy düşmeli. Soň döwletli ojagymyza barýar. Toý dawramyzy tomuş etýär, dawramyzy dowam edýär. Ajaýyp çağırdan, ajaýyp pursatlar dowam edýär. Bizi bilen galyň ajaýyp pursat video studiýada ýörýti, şu ajaýyp ýadgylary siziň üçin ötürilýär. Bagdatçanyň bagyt durmuş toýy şatlyga, şowguny betlenip dowam edýär.